Gepleýär Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, gepleşiklerimizin esasy bölügini başlaýar. Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda 12-nji 28-nji ýyl aralygynda 2015-nji ýylyň Ýewropa oýunlary geçirilýär. Bu ýurt şeýle dawara şowhunlara milliardlap pul sowurmakdan lezzet alýar. Şu aýda geçirilýän Ýewropa oýunlary bolsa Bakuga 8 milliard dollara düşer. Şol wagtda ýurdun 9,5 millionyň gowrak ilaty nähili ýaşaýar. Daşyndan newit gadly baý ýurt bolup görünýän Azerbaýjanyň ýagdaýy kardeşim Sehradan dinläliň. Azerbaýjanda onlarça opozisiýon aktivistiň we garaşsyz jurnalistiň türmede bolmagy sebäpli 2015-nji ýylda Ýewropa oýunlarynyň Bakuda geçirilmegine degişli tanqidleri ýurtda tapmak ören kyn. Prezident Ilham Aliýewiň hökümeti soňky döwürde başga pikirlige basyşy güýçlendirdi. Amnesty International guramasynyň ýurtda işlemegini gadagyn etdi we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyny ýurtdan çykardy. Üstesine soňky wagtda ýurdun raýatlaryndan nägilelik köpelýär. Käbir döwlet işgärleri çak bilen 10 milliard dollara durýan gymmat bahaly we ýurdun taryhyndaky ilkinji Olimpiýa oýunlarynyň maliýeleşdirilmegine goşunt goşmaga mejbur edilendigini aýdýarlar. Bu oýunlara 60 000 çemeti Ýewropaly sportsmen gatnaşar. Mingeçevir şäherinden Lukman özüniň işleýän keselhanasynda kardeşleriniň her biriniň 100-500 manat aralygynda goşunt goşmaly bolandygyny aýtdy. Bu 105 we 524 dollar aralygynda. Her bölüm adyndan 2000-5000 manat goşmaly diýip öz adynyň tutulmagyny islemedik Lukman aýtdy. Şeýlelikde ýolbaşçy Lukmanlar beýleklerden pul toplamaly. Pul tawşyrmak islemedikleriň bolsa işden kowuljak da barada gürrüň edilýär diýip Lukman habar berdi. Mingeçevirin Saglygy saklaýyş departamentiniň ýolbaşçysy Ilham Maýylow Lukmanlaryň sport çäresi üçin pul tawşyrmalydy baradaky maglumaty Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda reddetdi. Käbir Lukmanlaryň oýunlaryň bahasyny öz müşterileriniň üstüne atmagy synanşýandygy barada hem käbir maglumatlar bar. Lukmanym meniň 2 aýlap, ýagny Ýewropa oýunlary gutorýança mut derman alyp bilmejegimi aýtdy diýip Bakunyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna Facebook arkaly geçen aýda habar berdi. Huşsuzlyk ketelinden ejer çekýän näse adatça her aýda 4 sany sanjymalýar. Olaryň her biriniň bahasy 400 manat çemesi, ýagny 381 dollara barabar. Hime bejerişinden geçýän ýeni bir näsaň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ýurtda Ýewropa oýunlary geçirilip gutorýança döwlet tarapyndan özüne berilýän dermanlaryň diňe 3den 1 bölegini alyp biler. Saglygy saklaýyş ministrliginiň medpuat wekili Sefaya Ahmedowa Lukmanlaryň Ýewropa oýunlarynyň çykdajylary üçin pul toplap bilmeýändigi sebäpli näsalara bolmalysyndan az derman berilýändir ýa-da medisina hyzmatlarynyň azaldylyny baradaky maglumatlar reddetdi. Emma Bakudaky uly sport çäresiniň çykdajylarynyň öwedini dolmak işine beýleki döwlet işgärleriniň hem çekilýän bolmagyna meňdeýär. Iqtisadiýet we Senaat ministrliginiň işgäriniň kakasy orta derejedäki beýleki döwlet işgärleri bilen bir hatarda öz oglunyň 800 manat möçürindäki aýlygynyň 250 manat azaldylandygyny aýtdy. Azerbaýjanyň Ýewropa oýunlaryny geçirmek hukugyna eýe bolmagyna onuň belli bir derejede 12-28-nji iýun aralygynda Bakuda boljak oýunlara gatnaşan sportsmenleriň we trenerleriň uçur biletlerini tölemegi wada bermegi sebäp bolupdy. Azerbaýjan 2012-nji ýylda Bakuda Ýewrowiziýa aýdymsaz bätleşigini geçireninde de pul gaýgyrmany. Hormatly dinleýijiler, kardeşim Sehranyň dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Birleşen Ştatlaryň Helsinki komissiýasy, ýagny Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk komissiýasy Merkezi Aziýa ýurtlarynyň araga Siriýa gidip Islam döwleti jeňçi toparynyň hatarına goşulýanlaryň köpelşi arada diňlenşik geçirdi. Komissiýanyň başlygy Christopher Smith we beýleki kanun çykarjylar bu ýagdaýyň sebäpleri şeýle-de Birleşen Ştatlaryň Merkezi Aziýada ekstremizmiň öňüne almakda berýän kömegini dowam etdirmegiň ýollary barada çykyş etdiler. Temany kardeşim gözel dowam etdirýär. Birleşen Ştatlaryň Helsinki komissiýasy diýilip tanalýan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk boýunça komissiýasy Islam döwleti toparynyň Merkezi Aziýada daşary ýurtly söwüşçilери hakyna tutmagyna degişli 10-njy ýyňda diňlenşik geçirdi. Respublikan senatory Chris Smith'in ýolbaşçylygyndaky bu komissiýanyň resmi maglumatyna görä, diňlenşikde kanun çykarjylary Merkezi Aziýanyň näme sebäpden Islam döwleti adly radikal topary üçin daşary ýurtly söwüşçileriň bol çeşmesine öwrülenligi, şeýle-de Birleşen Ştatlaryň Merkezi Aziýada
Suriýada ekstremizme garşy göreşe we daşary ýurtly töweşijilerin radikal guramalara goşulmagynyň öňüni almak boýunça tagallalary goldamagyny nädip ýaýwanlandyrmalydygy maslahat edildi. Halkara krizis toporuna göre 4000 çemeti daşary ýurtly töweşiji Merkezi Aziýanyň 5 ýurdundan barypdyr. Diňe bir geçen hepde biz Täjikistanyň terrorizme garşy programmasynyň biziň hökümetimiz tarapyndan ýokary derejede taýýarlanan adamyň öz wezipesini terk edip islam döwletine goşulanlygyny bilip galdyk diýip diňlençikde senator Smith aýtdy. Just last week we learned that the chief of Tajikistan's counterterrorism program, someone highly trained by the United States government, abandoned his post to join ISIS. Bu terrorçylygy ýykyn edýän erkek we aýal adamlary ýakyn günde ora meýletin syýahat etmekden saklamak tagallar wagtynda näme angladiýar diýip Smith şeýle-de biziň hökümetimiz beýlekler we Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşlyk guramasy ýaly guramalar bilen işleşende öz herketlerimizde radikallaşma garşy görüşde has bir herekete geçmeli. Şeýle-de daşary ýurtly söwüşçileriň dolanyp jihady we zorlugy öz öýlerine getirmejegini kepil geçmeli diýdi. Helsinki komissiýasy 57 ýurtda Helsinki ýalaşygynyň berja edilişine tin edýär we adam hukuklary, demokratiýa, ykdysady, ekologiýa we harby hyzmatdaşlyk arkaly köp taraply howpsuzlygy öňe sürýär. Komissiýanyň 10-njy ýylda geçiren diňlençiginde çykyş edenler Merkezi Aziýanyň raýatlarynyň radikallaşmagynyň faktorlaryna üns berdiler. Şeýle-de daşary ýurtly söwüşçileriň hakyna tutulmagyna garşy milli we halkara derejelerde edilýän tagallar boýunça goşmaçy teklipleri öňe sürdiler. Merkezi Aziýa ýurtlary we dünýäniň ýurtlary Siriýada we Irakda daşary ýurtly terrorçy töweşijileriň howpy meselesinde oýanmaly diýip döwlet sekretarinyň Merkezi Aziýa boýunça ornbasary Daniel Rosenblum aýtdy. We ol Birleşen Ştatlaryň bu meselede halkara institutlary, regional toporlar we milli hökümetler bilen işleşmegini dowam etdirmegi planlaşdyrýanlygyny habar berdi. Rosenblum önemli statistika bolmasa-da barlykları Siriýada we Irakda töweşýän Merkezi Aziýaly töweşijileriň aglaby böleginiň öz ýurtlarynyň daşynda esasan ortaýetde hakyna tutulýanlygyny çak edýär diýdi. Research suggests that the vast majority of Central Asian fighters in Syria and Iraq are recruited while outside their own countries, mostly while in Russia. Helsinki komissiýasynyň maslahatynda halkara krizis topory Merkezi Aziýa hökümetleriniň jihadizmiň regionda döredýän uzak möhletliğin howpuny nazar alyp, demokratiýa ýol açmak, kemsedici kanunlary we siýasaty ýatyrmak ýaly düýpli çäreleri amala aşyrmalydygyny bellidi. Birleşen Ştatlaryň federal hökümetiniň garaşsyz ýadaraty bolan Helsinki komissiýasy diýilip tanalýan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk boýunça komissiýasy Helsinki ýalaşygynyň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň beýleki borçnamalarynyň berja edilişine tin etmek üçin 1976-njy ýylda döredilipdi. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim gözelliňlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepler Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Hormatly dinleýijiler, Birleşen Ştatlardan Owan sana gelýär. Owan hökümetiniň Jowuzana baran delegasiýasy aýdylmagyna görä, Owan Türkmen serhedindäki dawaly ilýän ýerlere barman ýygyna kawula dolanypdyr. Ýogsa bolmasa, olaryň ýerli ilatyň derýanyň uğruny ýetgetmegi, ekrançylyk we ör meýdanlarynyň ýitirilmegi, Türkmenistanyň aralykda dörenligi aýdylýan ada eýe çykmak barada şikaýetler deriňelmeli. Bu arada kawullar habarçymyz Şaýmerdan Gulmuradynyň berjek maglumatyny bilelikde dinläliň. Garkyn etrabynyň deňinden Amy derýanyň akymyny üýtgedip döredin jedelli adasy bilen bagly derňe geçirmek üçin Kabuldan hökümet topary arada Jowzan vilayatyna bardy. Garkyn etrabynyň halky bilen Türkmenistanyň arasynda serhet meselesi barada dören dawa hakda ada baryp derňe geçiriljekdigini hökümet toparynyň başlygy Azatlyk radiosyna aýdypdy. Ýöne bu hökümet topary Garkyn etrabyna barmandyr. Jowzan vilayatynyň hakiminiň ornbasary Abdurrahman Mahmudynyň aýdysyça, Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda serhet meselesiniň çözüldügi boýunça biz merkezi hökümeti ençemegedek güýlenme ýolladyk. Şu esasda hökümet topary Jowzana geldi. Vilayat hakimi bilen duşuşdy. Emma delegasiýanyň agzalary Garkyn etrabyna barmandyr. Şybyrgandan ýygyna dolandy. Goňşy ýurt bilen serhet meselesi barada dören dawanyň derňe üçin dürli organlardan düzülen bir güýçli döwlet toparynyň Jowzan vilayatyna uğradylmagyny biz merkezi hökümetden soraýarsyp, Jowzan vilayatynyň hakiminiň ornbasary Abdurrahman Mahmudy aýdýar.
davaya arazi topilgan, pilot arzi topilgan bilan Turkmenistonu. Jawzan vilayatının vilayat geňeşiniň agdasy deputat Amanullah Şeripi hem delegasiýanyň agdalarynyň garkyn etrabyna barmandygyny aýtdy. Howpsuzlyk ýagdaýynyň agyrdygyny bahana edip, delegasiýanyň serhat meselesi bilen bagly deriňe geçirmändigini deputat ma'lum etdi. Gelenekine gelip durda insan bular wazifesine ýürekdeki alanjak bermiyor. Böyle asıl gelip dur hayat bolup Çukurganyň merkezine gelip asıl jaya barman gaýdy gidip dur bahana edip we amniyeti bahana edip. Hökümet toparının agdalary diňe vilayat hakimi bilen duşupdyr. Garkyn etrabynda howpsuzlyk şertleri o derece yaramadam däl. Eger hökümet adamlary baryp bilmede onsoň garkyna halk nädip baryp biler. Hökümet topary indi baryp prezidente we serhatlar boýunça ministerligine yalan maglumat berer. Bu garkyn halkynyň hakyna jepadyr dip deputat nägelilik bildirdi. Haklı bir arkadaşı serhat malum olsa, hemşe bizlerin ortamızda şuna ittifaklıklar olsa, merkezden gelen hükümetin ittifak xası oldu, eğer xası olsa geliptir, hayat geliptir, nemsi şunu mayına gitmer. Şurada şu serhat malum olmasın. Jawzan vilayatynyň hakiminiň ornmasary Abdurrahman Mahmudiň aýdysyça, garkyn we hamyap etrabyň ilatynyň ýerini Amyderýa opturup alypdyr. Amyderyanyň ortasynda ada döräpdir. Şol adany garkyn etrabynyň halky biziň mülkümizdi diýip hasaplaýar. Ada barada garkyn etrabynyň ilaty bilen Türkmenistanyň arasynda dawa dowam edýär. Men arada garkyn etrabyna özümem baryp gördüm. Hakykatdan hem garkyn etrabynyň müňlerçe hektar ýerini Amyderýa opturup alyp Türkmenistana tarap geçiripdir. Bayatda kelgenden bargan bolmaz, soýly darýamy bosupdyr bolgan. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulmuradi. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýaryn. Türkmenistanyň şol hanyna paýtagat Aşgabatda howanyň ysy 40 gradusdan geçdi. Şol wagtda häkimetleriň ýaşaýyş şaýlaryny naky sowatjylar bilen ýygyderli söwüş gurýanlygy, ýagny olar zaýyň daşyndan içine koridorlary umumy girelge geçirdiýänligi, bu ýagdaýyň bir topar galmagal ses hop gatar döredýänligi barada habarlar gelip goşýar. Azatlyk radiosu bu mesele boýunça ýürüýte video reportaj taýýarlady. Ol reportaj elbetde Azatlygyň web saýtyndan sosial ulgamlardan tapyp bilersiňiz. Emma bu ýagdaý bilen efir dinleýijilerimizi hem tanyşdyrmagy zerur tapdyk. Muhammed Tahir Merzekurruny bilelikde dinläliň. Soňky döwürlerde Aşgabat şähri ençeme ýagdaýlar bilen öňe saýlanýar. Bärde gürrüňdiňe daşy mermer bilen örtülen täze binalaryň peýda bolup başlamagy bilen çäklenok. Ise soňky döwürde mundan uzal salynan jaýlaryň daşyny abadanlaşdyrmak hem giňerme eýe bolýar. Umuman şol jaýlaryň ýaşaýjylaryna maslahat salynman amala aşyrlayan awatlaýyş çäreleri netijesinde köne binalaryň daşky reňki de täze urlayan binalara meňzedilip aga boýalýar ýoksa da ak mermer bilen örtülýär. Guraýmaga awatlaýyş işleri geçirilen şol binalaryň ýaşaýjylarynyň günnän turaýmaly bu çäre köp halatlarda olar üçin goşmaça problemalary döredýär. Olardan iň esasysy megerem ýaşaýjylaryň split sistemalarynyň aýrylmagy bilen bagly bolsa gerek. Munyň ýaly ýagdaýlary Aşgabatyň uly bir böleginde esasanem parahat 2 mikroraýonda duş gelse bolýar. Bu çärenin netijesi Tomas aýlarynda howanyň gyzgynlygy 45 gradusdan aşýan Aşgabatda şol binalaryň ýaşaýjylary üçin adaty bolmadyk kynçylykly ýagdaýlar döredýär. Edil häzirki gün Aşgabatda howanyň gyzgynlygy 40 gradusdan geçýär. Onsaň ilat binanyň daşky diwarlaryndan aýyrmaga mejbur edilen split sistemalaryny duş gelen ýerde şol sanda köp gatly binalaryň umumy girelgelerine ýerleşdirip başladylar. Bu bolsa şol binalarda iki ýagdaý döredýär. Olaryň birincisi edil bir umumy girelgede bir wagtda ençeme split sistemalarynyň ýerleşdirilmegi sebäpli binanyň içi sesten ýaňa uly kärhanany ýatlatýar.
Mundan diňe bir ýaşy bir çene baran adamlar däl, eýse ähli ýaşaýjylar pinjal golýarlar. Split sistemalarynyň tomusyň jowzaly ysy aýlarynda tutuş giýje işledilip goýuljakdygy göýdeňle tutulanda, onuň tutuş giýje ýaşaýjylara neçip täsir ýetirjekdigine şu wagtdan göz ýetirmek mümkin. Eň esasy mesele de megerem şol sistemalaryň agdalýan jaýlardaky ýaşaýjylara salýan hopy bolsa gerek. Bu enjamlar jaýlaryň umumy gerergeleriniň içinde çen gelen ýerde oturdylypdyr. Enjamlaryň käbirlerine taýak dikilip goýulan bolsa, käbirleri ýüp bilen baglanyp berkedilipdir. Hopun beýleki bir alamatyna bolsa, şol enjamlaryň aşa könelişindiginden olardan aglaba su akyp duruşundan görmek bolýar. Split sistemalardan damjalayan su üçin käbirleri olaryň aşagynda gazan goýsalar, käbirleri dürli su gaplaryny goýupdyrlar. Garaz şol sistemalaryň duruşundan çen tutsak, hop hut gözü dürtülip men barýaryn diýip duran emeňdiýär. Eýse şol enjamlaryň beýle tertipsiz ýagdaýda oturdulmagyna näme sebäp bolýar? Wa oňa gözüçiligi diýen ýokmy diýip beren soramyza Aşgabatda habarçymyz Murat Gurban şeýle jogap berdi. Partiýalaryň içinde her kim ölçü split sistemalaryny goýýar. Kähata şeňmelen ýerde split sistemler goýulan soň onuň akkan suw goňşyň üstüne de akyp bilýär. Şeýde käbir split sistemler kwartiralara has goýulan soň şol enjamlaryň gohy kwartiraň içinde de ýaňlanyp durýar. Şonuň üçin goňşy ara dawa jenjel hem durýar. Bu manaýdalarna split sistemlaryň goýuluşyna gözükçüligi diýen häkimet wekilleri ýok. Soňky döwürde split sistemalar bilen birlikde Aşgabatda ýaşaýjylaryň çanak antenalary hem aýrylýar. Bu çäreleriň ählisi şol jaýlaryň ýaşaýjylaryna maslahat edilmän durmuşa geçirilýär. Bu hem il arasında dürli nägililiklerin döremegine sebäp bolýar. Hormatly dinleýijiler, Muhammed Tahir dinlediňiz. Gepler Adatlyk radiosu. Indik söhbetimiz ýurtda agyz suwunyň el ýeterliligi barady. Ma'lum bolýar, Birleşen Milletler Romatynyň baş sekretary Ban Ki-moon duşanbede geçirilen suw konferensiýasyny çykyş edip regiondaky suw resurslarynyň çäkilligini aýtdy. Şonuň bilen bir wagtda Türkmenistan suw beýsarpa tutýan ýurtlaryň hataryny tanqid edilýär. Ikinji tarapdan ýurtda bar bolan suw resurslarynyň hem dogry peýdalanylmaýanyny gaýdylýar. Bu ýagdaý hususan Balkan vilayatyna ýeti duýulýar diýip yerli ýagdaýlar gowulýan publisiýaçy Aman Murat Bugaýew Adatlyk radiosyna aýdýar. Kardeşim Tehranyň publisiýaçy bilen geçiren ýörüýte söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Aman Radağı Balkan vilayatyny mydamada şu suw gytçylygynyň bardygy aýdylýar. Şol gytçylyk nähil gytçylyk? Öýümüz boli kökü, menime kökü ýok bilýär. Balkan vilayeti yerastı suwlary in bay region vilayet bolsa da agyz suwuna ýetmezçilik atababa dowam edip gelýän ýagdaý. Ilaýda sarwadarlaryň däl, ilaýda somurlaryň ýagny oturumly ilatyň, şäher ilatynyň medeni zowany diýilýän ýerde ýaşaýanlaryň uzak gyllaryň dowamyny gitdikçe köpelýän, gitdikçe sany artýan problemasyny agyz suwy Tehran. Amanrada indi şu agyz suw gytçylygyny adamlaryň durmuşynda nähil görse bolýar? Ýagny şu gytçylyk nähil ýagdaýda gödeýilýär? Durmuş birbirine suwda ýaşaýyş ýok. Adamlaryň gapysyna ýörüýte turwalar bilen kran çekilip getirilen agyz suwuň mydama ýetmezçiligi diýerler ýa bolmasa aglaba pasiýoroklarda şäher eteklerini ýoklugy üçin adamlar kazanjynyň aýlyk gullugynyň belli bir bölegini sarf edip suw çekýän maşinlere özüniň maşgala büdjetinden pul töläp kapsyny gazdyran guýusyny ýagny sardowam diýilýär, o basseýnem diýilýär, gazgyn diýilýär. Ine şolary suw getirip oňmy detler bolýarlar. Amanrada indi şol suw gytçylygyny aradan aýyrjak Balkan vilayatyna şu öňden gelýän şu käbir suw desarlarynyň hem barda aýdylýar. Indi şol deshalar nähil deshalar? Ulu bilen Balkan vilayatynyň esasy ýerleri, meselem Gylaro täzer Serdar Gazancı käzirki bereket etraplary bir köpet dağın arkasynda Demirgazyk tarapynda ýerleşýär. Men özümiň oglan wagtymda da şu iki etrapda sany 10'dan geçen kärler vardy. Bir kazalan ýörüýte kärler, şol her kärdenem bolmanyny her minutda 25-30 litr çemesi suw elýärdi. Ine şo kärler Garawum kanaly gelenden soňra hamana
Karom kanal hemme zat sözlü diýen ýaly edip inlenmedi. Kanal öz-özünden gömülüp galdy. Birem füzi suwly kuyular bardy. Ine şu kuyularym bir durmuşda ýösken käbir ýagdaýlar sebäpli öz-özünden gömülüp galdy. Kara diyecek bolýanym aladan ýoklugy üçin şu atlar ýyl gelýse köpelik gidip barýar, sebäbi ilaç köpeliýe berilýän suw bolsa geçen asyryň 80-nji ýyllardaky derejesindäki suwlar şonu köpeltmek üçin ilaçlanyň 80-nji ýyllardan bäri 2 köpelenligi gözüňde tutulanok. Amanrada häle özüňden belläp geçdiňinde şok öňden bar bolan käbir guýlaryň, kärizleriň häzirki wagtda ulanmaýandygyny aýtdyňyz. Indi şolary siziň pikiriňizçe nähil ýagdaýda ulanyp bolar? Ýagny şo suw gyçylygyny aradan aýyrmak üçin ilki bilen ulanyp bolarmy? Ulanyp bolsa nähil ýagdaýda nädip ulanyp bolar? Diýäriň bir ullukym bir kelle agyrtmaly mesele däl. Galy bersede oňur ägir pulu maliýet tutmasam gerek däl. Kärizleri häzirki zaman tehnikasynyň güýjü bilen arastalamak, gömülen gumtıran guýlary arastalamak bir açyk talap edýän uly bähwitli iş. Ondan şol käriz suwlaryny belli bir ýere ýygnapdy, turwa salyp welaýetin isleýän şäherine, hatda Balkan welaýatynyň şäherlerine däl eýsem Balkan welaýaty bilen serhetleşýän Gunmatardaky etraplaryna da şo suw bolýar, olara da gerekli sebäbi edil şoýagdy kärizler beýleki ýaratdy guýlar ahalla da Balkanda da ikisini aňryan bilen kän. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimde gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, publisiýaçy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepiň gerdişini aýtsak, Aman Murat Bugaýew bilen geçen programmamyzda awada guruluşyklar sebäpli jaýyny ýitiren adamlaryň ýagdaýy barada maglumat beripdik. Adatlyň dinleyijiler bu maglumata gyzyklanma bildirip ençeme tesir galyrypdyr. Masal üçin daşogyzdan bir okujymyz onuň aşagyndan gep ýok adathabarny.com saýtyny Türkmenistanyň birinji portal diýip ýazypdyr. Murad adly okujymyz bolsa bu maglumatda aýdylýan zatlar bilen alalaşmaýanlygyny ýazypdyr. Birinji bilen köýne awada häzirki wagtda awada etiraf edildi. Ikinciden adamlar kenidem ol ýerde ýaşamagyny dowam etdirýärler. Özlerim şeýle owadan etrawyň gurulanyny begenýärler diýip Murad ýazypdyr. Balkan adly okujymyz hem bu pikir gorlaýar, bagyşlaň. Häzir biziň awada etrafymyz ýurdumyzda iňgur owadan etraflaryň hataryny tanalýar. Türkmenistanyň raýatlary tumusdaýyn jalmaga gelýär. Biz owamyzyň etraf edilenine gynanamyzok diýip Balkan adly okujymyz ýazýar. Emma Newtagdan Hekim Ağa adly okujymyz ýurtda hukuk goramak kanunlarynyň lagşamagyny kanun goraýjy edaralar günäkärdir diýip ýazýar. Hekim Aganyň pikirine görä kanun goraýjylaryň kalbyna ornan yaramallyklary halk hem bilmeýänler. Bu elbetde prezidentimiziň öz halkyndan habar almalygy sebäpli döreýän alamatlardyr diýip Hekim Ağa öz pikirini giýinden düşündirýär. Hormatly dinleyijiler, bu teswirler okujularymyzyň çekişmeler jedelleri bilen oý pikirler bilen tanışmak isleseňiz adathabarny.com girip siz hem adatlygyň makalalaryny söhbetdeşliklerini dinleň. Şunun bilen habarlar gündeligimiziň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiodan men ýoksan Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimizi saatlar kesmeden soň ýazgyda hem dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.